aramyda mende düşsek kyn bolar. Gelin dostlar, diýdarlar tuturalım. Bu hemmemi ýüzüp barýar gämide. Hy bu dünýä akıl eden barmydyr? Atly aýrylykdan gurulan panyda gelin dostlar, diýdarlar tuturalım. Pelwanyň içinde bir pelwan gördüm. At sizen Namrat ekeni. Hüseyinansa Türkmen varaş tutanna ençe Medinalardan geçen ekeni. Assalamu alaykum Türkmen milli guraşynyň zan koýarlary we TikTok öýçüleri. Halipa pelwanlar bütün dünýä tanatmak maksady bilen sizen Namrat bilen gepleşigine başlaýar. Gepleşik geçilmäne ýardam berýär. Üstogonlar kafeň ýollaşy bir rahat zaten hem zanyň tawur. Ana söz berişim ýalak netibedenden bugün Namrat pelwan bilen üstogonlar kafeýinde mehmançylykda pelwany men sorawlar beren Namrat Talipada jogaplar. Namrat Talipa den birinji berjek soram niýde doglan? Şu hakda bir TikTok öýçüleri jan körlüğüňi aýdyp berersen. Ogo Kerim Neşuy. Ahal welaýatynyň Tezen etranyň gara syrlaryň eşliginde dünýä indim. 12 doğanın en kiçikde men körpeleri bolup turup. Näçinji ýylda bolan Halipaden? 1984-nji ýylyň 2 mart güni dünýä ýylyň. Näçe ýaşynda görüşe başladın Halipa? Görüş ýoluny 5-nji 6-njy klas döwürlemden bäri özüm höwet edip gatnaşyp görün. 8-nji 9-njy klas döwürlemden bäri ýaşlara gatnaşyp, vilayat ýaşlaryna, etraf ýaşlaryna gatnaşyp o hormat atlar alyp, şo atlardan bäri höwet etdi. Türkmenistanyň Halipa näçe napar çempion bolduňuz siz? Şu milli guraş boýunça. Türkmenistanyň öz agram boýunça umum hasaplanda 18-19 gezek öz aramda çempion bolup gördüm. Ondan aşgaram absolut çempionadam ta 4-5 gezek ýaly bolmuş şeylere tuğala. Gören, uzak görüşen, katı ustad pelwan, Namrat pelwan, Türkmenistan'ın bir näçelik çempioni, bir näçelik absolut çempioni, Türkmen baydağını daşın yurtunda parlatıp veren Namrat pelwan. Berkem tabiatda. Ay oğlanlar bayrağı qoğrap qoysa diye menne tozmeler görüş ullun tutamaman mümkün diye. Görüş üstülecektir, görüş üstülecektir. Bereketler diye sanırrakta uğraştım adam bu bereket. Alayım bari üstüme de. Tabiatda ne may? Tabiatda ne may? Ecem tabiatda ne ecem? Süper kol. Bir bak. Kırklar adam yok da var ya. Sanırrakta. Namrat Jagariya.
Yeran Numrat. Чисто! Молодцы! Yeran Numrat. Давай, Numrat. Termina barla. Yaşa. Ama balon. Bata. Balon. Bata. Out. Out. Çaçı. Çaçı. İsmail. Oğlum çaçı. Ha, üçüncü orada. Yeni bir varlarda. Batanına bu sana sarak bak bir naksı bak. Ne diyor şey bir hal. Ya bunu. Ben bu çekimde anlama pascal edeceksin anlama. Şimdi şu projekte hava var oldu. Molla geliyor ya. Ya Allah. Allah canım bulun üstüne dal. Nereden sen lan? İşte de yanına bir yanına. İşte çarçıda. Avun. Vay lan gördün mü? دعوة هنا ودعوة كان بين ثلاثة هي ما يستطيعون Tuvatin anneme. Ne lütfen? Anneme ne lütfen? Ne yapıyor? Şu anda Allah'ım. Ama sen bana gelin lütfen. Hakikaten bu. Sana çıkamazsa çizgi de ver, aynı şu an vermedi. Ya yıkıldı diyor yani çizgi sonra. Ama buraya diyor. Valla Kırmın dua. Ya gelecek buraya, hadi diyor. Anında buna. Yok.
Kavadete sadece bakalım. Давай идём! İşte bana! İşte! Anıma işte! Sırttan çıkar! Meyve! Yıkılmasın bu! Yıkılmasın bu! Yıkılmasın bu! Bakalım. Kalıyor. Один балл. Король приглашает Руслан Кравцов. Картинов, Россия, Тульцбеков, Кыргызстан. Aşağı aşağı. Götürsene bana. İşte oğlum bak. 2 sekund. Bana de. 2 sekund. 2 sekund anlamaz. 2 sekund. Kaç anlamı? Kovul ya. Aşağı kapışıyor. Bak aşağı. Bak bana bana. Bak bak. Çizdi Mehmet'e. Çizdi. Aynı verası. Yine o medal. Зеленый куртке Картинов. Синий куртке Тульцбеков. Halipa bir umum uşakma näçe alan ýalyna düşýärmi? Yok Kerim odatlar doğrusu fanardan bas köprek ebilýadmyş şonu beýlerek. Ulu baş bayraklar näçe alan ýalyna düşýärmi? Absolut aran ulu bayrak goýlar, Ulu bayraklar, pul bayrak ya ulu final bayraklar. Olam ýadyr men ebilýadymda däl doğrusu olur fanardan köprek käňän. bir şu ýaş pelwanlaryň içinde 5 vilayet. İçinde bir güýçlürak görýän adaptaýan barmy? Elbetde Kerim. Güýçlürak ýaş pelwanlarymyzdan şeýle goýulmalar bar, şeýle bu pelwanlar bar. Ýatlar kestirleri tezelmeden pelwanlar analikan oluyor. Adam umutlarını yürüttü. Üstüne de yaptı. Bir mürakkedim oğlum. Anne gibi. Rahmazanlar. Koy kutlu. Rahman böyle aydın ki. İkisem tuğulumu şu her kuvatta tezelmeden goýulmuşlar. Ýaş pelwanlar, berkeden pelwanlar da. Şuların ýiräkde gol çıkışlar edip. Gol pelwanlar. Numar 40 guraşdyň da halipa bir plan ur gabat gelmese rahat dik gördüm bir içinde men masal üçin menen 40 guraşdyk ýanda bolýar. Plan bah şundan ýaýdan ýan ýa-da bilýärmi? Şola ýala korkdum. Elbette näme karşıdaşlar hiç semir öňe nemeti ýok. Bize näme çyksa görüşme bolýar. Hiç semir men kolum nerýär karşıdaşlar daýy oldu. Ben guraşandan baram güýçlü ýokor derede de pelwan. O arada ne? Ýokor aram derejede. Ýokor aram. Iň temno gali. Kamerada rahatda görýän gizicegi. Anam rahatda ýöne tuweleme.
görüşüne hiç ilser yok. Ali Pervan. Anne Murat Deneman. Akallama Anne Murat Pervan bilen Balkan'dan Ali Pervan var işte. Bunun bayrağın temiz işçi. Bakılı. İna Annemrat, geçen hadi, geçen Annemrat, geçen de doğulun. Akıl vilayetinin baş pelvanı, Türkmenistan'ın bir nesil şampiyonu. İlk pelvan, Seydi Batıroğlu Levak vilayetinden. İkiden belli pelvan, Seydi Pelvan dünyanın çeyrek şampiyonu bu şok görüşünden. Daşarı üstü kızıl medal bağırlarlı şey. Anne Murat Pervan çikolata yıkılmaz, adamdan yıkılmazdık gecenden. Bunu var mı lan? Hiç olur mu? Berekella. Anne Murat Pervan, berekella. Allah, din var mı? Anne Murat Pervan lazım. Anne Murat Pervan var. Bir gün geldi, kutlayın.
vilayetinin Tejen şäherinden Anamrat Pelwan gaty ustad Türkmen halkynyň guruldy Türkmen toýlaryny bileýi Anamrat Pelwan. Ören ustad Türkmenistanyň ählilerini başlaýan alan oglan. Daşyurtda uşak görüş boýunça Aziýanyň çempionu bolup Türkmen baydagyny parlatyp bilýän oglanlar biri. Ine bu futbolda ören ustad şu wagtda dogulup ölüp ösüp bulunan belirgen pelwan adamlar. Türkmen toýunyň bilegi, Türkmen görüşiniň bir näçe gerek çempionu ulu finaller alan. İkide ustad kim yitjay bir Allah öyle nesipler adamlar gayret edip bale edeni. Görüş başladı adamı felediğini tomaşa edelim. Anamrat Pelwan bolan adamlar. Gelen Anamrat Pelwan bayrağı. Elleşkin gönüne değişme. Malade nesip ettin. Arap'ta 2'den falan dasta oyunu uğraştır. Anamrat Pelwan boldu. Aman doktor. Gidiversin. Anamrat Tejen'den. Gidiversin. Ya Karadağ'ın hizmetçi oydu. Aýtýan da mekandan olmadı. Bir görüşük bolsaň diýen Tejen Anamrat ýa-da görüş bolmady, görüşme diýen ha. Bir nemede. Bir alipa beýik biçisi ýok. Görüşen oglanmaň beýikden. Hiç petleri alakda. Hiç biri men korkun ýerler şeylere boýanam olsa. Tu bir Rejawali Amanyýa atdamedet Taýa oglanlar, sen görüşen oglanlar demek çıkar. Görýän şu atdameden toýunda da gatyl görüş bolup. Mil sara da o çıkışatlar. O pelwanlar geldiler. Gaty toy bolsun. Gördüm ýa-da. Anamrat Alipasy bir sapar ulu bayrak. Mysal üçin düýe goýulýar, öküz goýulýar. Bir sapar ulu bayrak alan ýadyňyz şemal. Elbetde Kerim. Yadıma düşe olur. Yattan çıkmazak begençlik portotlaryň ýerde. Men tek o wagtlar ulu ötmeze olanım. Farat etrawynyň Lenin kalganyny birinji öküz alyp gaýdypdym şo taýda 2002-nji ýyl. Finalda kim bilen görüşäň? Finalda Leninli begli pelwanyny görüşüpdüm. Matumul pelwan wady. Karadyň bu pelwanlar bady, olaryň Bagdad geçdik içinde. Gidip bizden duş görüşenleriň içinde meylis wady, gara meylis garady. Şoň beli güýçlüler, Alip, atel güýçlüler. Beýik pelwanlar. Adamlar gelen. Kaptandan pulu almalasın. Haydi anneme kutlu. Allah yemme bağlı. Kaptandan mı çıkın bar? Yaş bilen salammasın. Salammasın. Bollana bak. Gelen demek buna bol koyuyorunu. Beni yapmak. Uçun çıkın bar bunu. Bulam çayla vasırlandır. Bir dakika haber yap. Şöhrat Adım Ahmedov. Pelwanım bu pelwan. Oğlanlar birbirlerinden doğru dava etmeyen ne tanışın tanışır. Yok dinle.
el olandan soň normal danışy berin. Kim gitti? Pelwan nesibetini. Pirol pelwan we ol bizden az kiçirak memeden görüşdi. Bağa geldi pelwan wady. Bawe lisan Farhat. Hawa Farhat'tan bağa geldi. Bu pelwanlaryň ýerde. O jemhur pelwan wady. Aga Farhat'da kän pelwanlar umumyň gowulanlar. Bawe han atta wa Bağda Bağda hani trattı da yattı han şeyle kän bu pelwanlar wa atta medet pelwan wa Mergen Halipa wa o Mergen Sayko o Moş pelwan wa de alt pelwan wa de Utto Nurud wa de berdi bular hanasan şeyle bir Türkmenistan döwletinde öz agramyna çempion olup bir tanadyk bir şeyle odan görüşür görkezdiren olanlar bar. Ahal vilayatyň tejen etrafynda Türkmenistanyň bir näçe absolut çempiony. Türkmenistan bir näçe çempion Anna Murat Pelwan, Tatystat güýçli pelwan. Pelwan. Sekarang gue udah share. Belah Pelwan belum biasa Pelwan ya pun betul ni orang nak dalam bayar betul. Dikirim paspor gue udah share orang nak. Siapa boleh mana? Ha? Jalan dengan.
Tegens pelvan, Levaplı pelvan. Şunlar $300 uğruna uğraştırıyorlar. Ali Powerlelin o tyrta som att för bort där lakarna där bras för hilsen var mer kom Ali Pamma var och vart när guslo går och sen men extra och lång kaman går och städ och nedel karti ja ska går och stanna när går med den version på det. Ja. Kurt Pahiruara daisak kurt eller şeyle tätin urustu. Och bu yatan ya to'g'ri zazinlikdan meni şeyle tätin urusun ulanyň ýeri. O biziň döwrümizden öňräkde urustyny bizem bir tutuşyp görüpdik ýaşynyň soňuny. Ýöne görüşsäň o şeyle innamlar gaty güýçli adamdy. Bir gataza tüýkenini Allah şeyle berip bedeni o şeyle güýçli pelwan, urt pelwan yurt pelwan ip ol köpse aýdýar o şeyle tätin pelwanlar. Bunu bir tid material rak birdatyrda mesela tid material görüşümde beton o tid batyr fana Liverpool atynyň agdak geçsek Kerimjan Liverpool atynyň şeyle o pelwanlar bar. O bu agdak geçden Murat Kerwin pelwan, ul pelwanlar o agram derejetinde. Wupa Ural Muradov. UEFA palvan ýeňiş galanda bayram netibesin. Onun Kılıç pelwan Kerke ulim dere gel balam. İşlerini yakınına odanı vereyim. Seyd Batyr bular hasam bir hile ýa-ki guşok guruşynda şeýle bir gogalyp barýar öldüren çempion bolanlar. Toy guruşlarda da täsin guruşýarlar ýöne ýa-ki düşükçe menen bular ýer aýdarýarlar. Ýatlap geçsek guşok guruşynda şeýle bir pelwanlama we Marw vilayetinden Döwran pelwanına Türkmen galaly hawa. Döwran beriň bilen. Koylar güçlü bolman ýaşdy. Al netibeler pelwan bolmaly. Sıddyk pelwan we dünýäniň çempionady. Derya Avdiýew tam. O Derya Avdiýew. Rastoyny görüşdüm gurwa. Görüşüm tamam kaldı. Toylu wa Gökbäşim ma Murat kompýuter wa Döwranyň agalary hemmesi görüşýär, onuň magalary
Galbertede bara bir Balkan vilayatyna geçdiňem şeýle bir güýçli perwanlar bar bular. Sana fan fuwa bulardan ifafy atla kesmel perwanmy. Ta ýaşymrat diýip bir perwanmy, men gowurýan perwan, söýýän perwanym. Bul ýeňil agram derejesinde ýöne muň görüşi gatipdir. Has uşok düşükçe üstüne minen soň başga ýyl bolar. Tarih pederden has ýokarda görüşýärdi. Türkmenin bayrağını parlatıp, belinde kaldırıp, kızıl medal bilen yurdumda doğmak geldi. Hormatly prezidentimden onun da Amerikan doları bilen silan alan yigidimizin 62 kilo aramda görüşüp dünyanın 2 kere çempionu yani bu Nüsiyadanın çempionu kızıl medalın iyisi Murat Yaksım'dan yine dünyanın çempionu. Yine Yaksım'dan toy yerinden bayranan yine ağırın atsın, arkan yere dönmesin. Ağırın yetiktir begenyen Yaksım'dan. Medet, men tanıyan Medet emek oğuza görüşýär ýeňil aramda. Medet perwan. Medet perwanym görüşýär. Onuň Jepbar perwanlar, hoşgelli perwanlar. Belgede tralanyň Jepbar perwan. Tohul güýler dünýäniň çempionu, Türkmenistan'ın bir näçe çempionu. Jepbar perwan, perwanyň huwetli gutlaryň adamy. Baş bayrağı almak tele bir bayrağı. Hoş geldin perwan. Rezewal perwanlar bulan esasy baş perwanlary. Bidirgen perwanlar. Gundağdan bir Mevlam diýip bir perwanymyz bardy. Şeýle bir fana fan bulan fan şeýleken Recep Beli perwanlar. Agdasan kän perwanlary ýöne düşükçäň üstünde ýa uşokly uğraşdy görüşýän perwanlar içinde gaty täsinleri batda şol olanlar adyna agdasan tanasan tanlary kän şeýler bu perwanlar batda ne bilen öz ahalymyzdan adamyza da ýa uşokly uğraşdan Türkçe yazıp Türkçe yazıp Ýeňil agramda. Güýçli görüşýär. Amaniyeli perwanlardyr, amaniyeli kastalyalar. Şeýle o perwanlar bardy, çary bardy gurtulun. Ýene kim başga da oglanlar kän edilýär. Ýeňil aramda tejende kamunadan atakka perwanam ki öt kezenimizi agdasak häzir onu da kän perwanlanmady. Häzirki perwanlanmady amma öňkü perwanlanmady amma düýbi Hudaý berdi Paltaýew. Allah'ım Ratfi Billayev o Amanzyk perwanlar ýa biziň eramdan öňräkdäki ýaşly perwanlar barym o atakka perwanlar agdasan nedir perwanlar doganlar howlaram görüşýär. Samrat perwanlar ana bir ýatlasaň bir içinden ýatdan çykyp galýanlarym bardyr. Orad beşim mekan maksat bardyr doganlar. Buloram malady şeýler täsin gowuruşýan olanlar bary. Çempion olanlar barym ýa-ki soňky ýaşy Aziýada da gatda hemme maşyna alyp ikinji ýere ýerine baran olanlar şoň barym. Hemme bir çempion olanlar diýip agak geçdi boljak baş olanlar. Hiç nıgrada goýarýarlar. Anne Murat Perwan ahal bolsa, tam keçide turawna.
Karışımda bayrağı birleşiminden ağır aramda Kırgızistan devletine ayakta bayraklar pervanı. Hani pervanı yana istifade ediyor. Kimi var? Ay var. Ay tamam. Al pervan. Yine bayrak bir pervanı dahil pervan. Oyun yerinde yatya belli mekan yok. Anında bırak pervan. Gözleri sahne gözleri yıkıp bir yüzünü öldürüptür, bir yüzünü gömüp kaydıptır. Bayram dersi pervan delir vaslı yediği etsin. Almalı soydan topuklu varlı. Yediği etsin. Ay toplar sizden ağrıyara paslayan. Selam bayrak Çağırın bayramı. Toy pervanımın anını bırak geçin. Geçin anını bırak. Toy pervanı. Toy pervanı anını bırak. Hayır, kime ne giretle toy pervanı şey. Ang tahtada del Halipa var för bilen usoktan portaat çıkmakta tahti. Oo. Hemmeksin pasar ya. Pasar ayağında da kıyınlar orta sıkıp
Kuşok. Kuşokdan soň Pelwan oldu bir format Hawa. koymalı kadip. format koymaly. Hasanla kuşokdan alıp arkağa kakan soň dostum ömök dogon. Ta yıkılışıp yerinden turýansa. Başga ol başgaça bolýar ol. Turan soň ýene dost dogon sen öyle. Şu emin arkağa kakıp uğradan soň seni sen dostum ömök dogon. Kuşokdan. Barny Halipa bir berde tezen sport mektebi isleýän. Ahal welaýatynyň Tezen etranyň Garysyrlada sport mekdebinde işleýän men. Tutawa tälimis şol. Şu arasy. Goza okuwçylar Elbetde okuwçylarymyz baada eşkur okuwçylarymyz bar. bir kitana sport türünde okap öğreneken bir anamlar okuwçylar bir gawat delmi? O diýilýär mane Ağlak geçtekine öz pelwanlarymyzdan Halmurat Halipamyz bar. Halipa pelwanymyň oguljagy wady ene bular birden sport mektebinden çykyp institutda baranlar. Ýa-ni o galy berdi Boňşgal boldan atnap çempion bolan oglanyma ýaşaja olanlar film, mekan, Nurberdifler, iňkiçilerem hekim bolanlar öz hakyky okuwçy bol. Şeyler Atas wa bile bugonçom ine olar üstünde de aýratyn bir kitse Ataş pelwan yani Gonçwa Halif Gonçwa ödünim şeyle ine bu Şamrady kitini satyp görüşdirende bu kiti başgaça edil kino görüp oturýan şeyle bir owadan görüşýärler-de. Olar bizden aşarakda pakalene ýöne şeyle görüşýärler-de. Sen Halipa ýende bir soraw sana ýa-da tanymyň. Ýok, aýdyr men bilýän adym aýdyp bererim kerak. Sen ağalandan ýa bir kakan da görüşünmü näle? Ne şuna geçsek meňini ganymda garry babam görüşen eken men. Pelwan şundan günler artık yani hemişe de ötüken şu taýda şondan geçip İran Türkmenlerinde adımda gidip görüşüp gelýän eken. Ulu aýraklar alıp 4 oşuk 5 oşuk alıp gelip Karip batara paýlap öýe bir kidirini getirýär diýe daýdan paýlap görüňler ýa-da şunu onu men dogry garry babam men göremok. Ben şeyle dip görüňler ýa-da maňa hakykatdan hem şeyle bolup geçen pelwan eken. Hatta daýa diýilýär. O zaman daýa. Men öz uğrumda, öz ağalamdan hem görüşýän ba, ýöne ýokary derejeye çykyp görüşýäni ýok. Toylarda da hatta çykyş edýärler, görüşýärler, ýöne bir çempion bolýar. Döwlet taýdy baýrak, näme, Amradno. Täsimrat taýdy. Ansar wa dogonolundan ağlasaklar ba tölüme baram ýetigrek toylarda çykyş edýärler. Meni ta soraw ýatdan sonra näçe oglun näçe gyýyň bar. Men şonu özümem bile gatnaşy adam jaňlaşýar, oturup adam. Soramam diýär. Men maşgalam aradaýsam bir gyýdym, bir oglum bar. Ýa oglum bir toyda ýolatan toýdym. Oglumam görüşdik ya dogry. O nähillerinde görüşjek ony dogry men bilemem. Öz zehinine göre görüşür, ýöne. Garaşýar, elbetde görüşdi. Soň açylyş gitýänler ama. O intak ýaş geçirýär. On şol ýerini sklapda ukat beren olum. Halipa bir senden öňürek kimler görüş senden ulpatoklar bar anşmanlar. Sen menden ulpatok. Senden ulpatoklardan kim madur? Has bir meýle. Bizden ýokdaky o tezeniň aýraýyny gorap beren pelwanlarymyzny Halmurat pelwan wady, Halipa pelwan. Anara pelwan wady, Halipa pelwan. Ýama pelwan wady. O bizden ýokrak görüşen. Ýene döwür ýatlak geçämel pelwanlarymyň biri Bagdaýhan 40 ýyllyk bolsundan Alyat wady da. Ýeňil agram derejede. Bir
Ağdadan sağdatın gelýän oglanlar da şunun baram. Ondan öňki pehliwanlarymyň içinde merhumlarym, hoşça pehliwanlaryny ağalan daýhan birleşiginiň şeýle bu pehliwanlarymyz wagtlara ýöň bir ýatlamasak bolmaz, onları kerimizden ýatlak geçmeli hukman. Merhumlar, o yatan yer, o merhumlar yatan yer, Halipa Daşoğlu vilayetinde men şuma teň reklamalaryny görýän Balkandan bir Batır arxiv köp bizde bu işler geçirýär. Sağoldylar ömrüde bolunca, sağolun Türkmen uruşunyň bir halipa pehliwanlary bütün dünýä tanatmak maksady bilen söýüm gorar goýýar da bir. Man ýykmak, ýykylmak dälerini bir Daşoğlu Boruşda bol gördüm halipa toýlarda. Marda da köp boldum men görýän. Kerim muny dogry ýatlatdyň. Esasy ýatlak geçmeli olanlardan birdi. Batır Şamra da Batyr gittanalya. Ile wada Türkmenistan döwletine ählerine Türkmen görüşini bir näçe ýyllar öňden gelýän gadim görüşleri, soňky görüşleri, ýadygarlyk ýalgy edip pehliwanyň görüşlerini ýadygarlyk gebedi saklayan oglanlaryň biri başlady. Türkmenistanyň belli Humdan şäherinde doglan Batyr arxiv diýerler. Batyr orta gelmeli ýürüten toý ýerde sana baýrak berilýär. Hawa şoňa münasip oglanlaryň görüşlerini goýup bir ýadygarlyk hawa şu hani ortaya çıkarıp toy yerden bayrak berýär Resul Pehliwanyň toýundan. Batyr Pehliwan gel. Favor görä Batyr arxiv diýilýär tikneme goýýan oglanlaryň biri. Hem söz berjek bir toy gutlap berä. Toyun kutlu olsun Resul Elmidan kafinde toy olsun toy dikkeli. Batyr favor toyda getirdi näme getirdi diýär. Toydan gel. Hawa şu ýykýanlaryny ýykylýa garslyk goýar ýöne bir ýykýanly goýar. Batyr dostumuz var, sağolsun var, bu men görüşlerime kän ýardam etdi. Daşoğlu vilayetine da, Daşoğlu vilayetine da edil kän gittim diýip gelýär. Oňa da bir 5 ýedek 6 ýedek gidip görüşen wagtlar boldy. Ýarşlarda da toy görüşlerine de. Ulan pehliwanlaryň içinde de agdak geçsek şeýle bu pehliwanlar bar. Güýçli oglanlar bar. Güýçli oglanlar bar. Merdan Kaçok diýip bir agraranda pehliwanlar bardy. Nur diýip bardy. Ýa-ni häzirki döwürde görüşen pehliwanlar gahrman diýip Atsekowlar doganlar bular. Nurum, ýa-ni gahrmanam. Onun ýene döwürde doganlar bar şu wagt. Parahat diýip bizden duş görüşen pehliwanlary. Bularam çäkli görüşen pehliwanlar. Daşoğlu vilayetynyň esasy ýa-ni awraýyny goraýan olanlar, şu baranda öňünde durýan olanlar şu şeýlere. Halipa bir Türkmen uruşyna bir saňa bir gollaw beren, ýardam eden bardymy? Elbetde Kerim bardy. Ýardam eden ýaşulamy bardy. Nağdak geçmesek bolmaz. Ýa-ni Kezen şäherde Saka kafeň başlygy var, kakyrlaga, jaňda bolsun, ömrüdok bolsun, şeýle bir Kezenin pehliwanlarynyň ösme üçin, geljek üçin kän ýardamlar etdi. O başlyk bolsun Allah'a. Görjekler bolsun, kakyrlaga, men lukan sawolsun bolsa. Esasy ýatlak geçmeli olanlardan birdi. Abdullah dostum var. Awyly Türkmen milli uruşyň edýän aladylar. Türkmen milli uruşyň resmi üçin, Türkmen pehliwanlary üçin lokal ýardamlar edýär. Dostumyň sağ bolsun, ömrüdok bolsun. Toy diýilek Türkmen görüşleriniň, Türkmen pehliwanlarynyň ýa-ni öwelmegin bellek geçdi. Bir näçe gerek pehliwanlar daşy ýurda gitmegine hemaýatlyk edip, gaty ussat ägirtleri Türkmen görüşine çuňur düşünýän, çuňur hormat goýýan. Türkmen pehliwanlarynyň Akşeker bilen Şäwede berende çörüň iýmedik pehliwan ýokdur. Abdullah agamy toy gatan berilýär. Awylynyň Abdullah agamy nebiyet. Budan toyda Balkan vilayatyna safaryň kän boldy. Halipa sen bir trenerin kimdi? Başda bir tutman öwreden trener bolýar da masalçy menki Ajan pason Mertoçda atnadım. Beş kuwa markdan ana Halipa da wady. O elbetde bu soraňa ne o da
Halmırat Talipa vardı. O baştan şu Talipa akalar ağalanmadı, urukturan şu yolu. Ondan Halmırat Talipa'da zor vuruştu. Halmırat Talipa o elbette şeyle o çıkışlar etti o pelvanın. O pelvan, güç pelvan Halmırat Talipa'da. Absolutları ve çempiyonluklarını. Türkmenistan'ın bir näçe çempionu, Uşak güreşten dünyanın çempionu, Türkmen baydağının dünyanın aklerlerini parlat bilen Annemrat Pelvan teşekkür. Pelvanla erecek belli. Annemrat Pelvan. Biri Çeçen'den, biri Balkan'dan. Annemrat, akallan, Annemrat, akallan. Bolguda Kerwin Pelwan oğlu Kerim Pelwan. O kaptan oturan Akın Bolguda Tecelli akallan gelen Annemrat Türkmenistan'ın bir näçe ýyllyk absolut çempionu Dinem Ulakan awadan görüşler köyüne. Malades Annemrat Pelwan ve Kerim Pelwan öýren görüşler. Annemrat Pelwan bunlar. Gel bayram alayım. Başarılı Pelvan, Kaymancık'tan Annemrat Pelvan, Ahallı, Tecez Ayarlı. Koşun bolun gelin. Al böyle şahsa sağlarını vurdun. Aslayı ver, kaçar. Gelin de uyan, çat yakında yüzü çıktı. Annemrat Pelvan oldu. Bir bayram nefis etsin.
Halipından ismatdır täzelin botagyna dursa bir perwan halipalar we bir ýaşaç oglanlar we perwan oglanlar bir tutuş jan köýürlüğü üçin bir TikTok öýüjüler üçin bir özüň bir täzellerini gutlap berýän halipa. Kerim dogry aýdýany. Hormatly arkadaşymyň arkadaşy Ferdarmyň o şu täze ýyl ýetip gelen täze ýylları gutly bolsun. Halkymyň türkmen perwanlarynyň hem işe bir ýaş ýigitlerimiň bir tuğumuly daşary urtlarda da parladyp durmagy, ýeneki ýyllarda da şu geljek täze ýylmyda da üstünlükli çykyş edip bir türkmeni dünýäde tanasyn. Hemmeň täze ýyllar gutly bolsun. Sağ ol halipa. Seňem ýetip gelen täzeň gutly bolsun. Allahdan jaň sag başyň dik bolsun, gorjun diňe gowurup bolsun. Bagdarda satylmaýan, dünýäde tapylmaýan halklar bolýar. Kerim sana da sağ olsun aýdýan o galada rahatsan şeýle o maksatda o hemen zaňy sağ bolun diýip o ýetleşiňe çağıranyň üçin toýda liderlaşalım. Fahman arkada Ferdarmyň zanlar sağ başlar dik bolsun, ýetip beren täzeli bayramlaram gutly bolsun. İl ýurt bähwetli alyp barýan işlerine de mundan berem rawaj arsyn.